Salam, meniň adym Güljan. Men 6 ýaşymda we 1-nji synpda okaýan. Men tans etmäge halaýan, esasan hem türkmen tanslaryny gowy görýän. Mekdebimizde geçirilýän tans çykyşlaryna höwes bilen gatnaşýan. Biziň çykyşymyzy görmäge köp mihman gelýär. Ýöne men şonda da ajramok, sebäbi sahnada bolmak gowy görýän. Ondan başga da men aýdym hem aýdyp bilýän. Men size häzir iň gowy görýän aýdymy aýdyp berdi. Ol özüm kebelek hakynda. Owadanca kebelek uçdum mawi asmana. Hey canelek canelek kanat kakyan her yana. Hey canelek canelek kanat kakyan her yana. Mawi asmana çıkıp kanatlaryny ýaýsyn. Şatdan gaýgy gussasy meniň göwnümi açsyn. Sağ olun. Özüm sahnada ýadyydym da. Sesim haladyňyzmy? Men köplenç enem bilen wagt geçirýän. Enem maňa süýjije öňaş pişirip berýär. Enemiň melleginde bir näçe göwönümler ýetişýär. Men göwönümler iýme gowy görýän. Hemde olar mellekden ýygnamak has hem gyzykly. Men haýwanlar hem halaýan. Meniň bir san pişijigim ma, onuň ady Saryjy. Sebäbi onuň rengi sary. Men bir gün haýwan bagyna gezelenje gitdim. Şol gün men bir näçe täsin haýwanlary gördüm. Ol ýerde uzun boýly jiraflary, krokodillary, kaplan hem gördüm. Başda men olary göremde azajyk gorkdum. Ýöne soňra bolsa öwrençdim. Haýwan bagynda men iň gowy görýän ýerim balyklaryň bolýan ýeridi. Sebäbi ol ýerde balyklaryň köp görnüşi bardy. Soňra men multfilmdaky Nemo balygyny hem gördüm. Ol ýakyndan has hem obadan eken. Soňra biz öýe geldik. Öýde men dostlaryma görkezmek üçin Nemo'nyň suratyny çekdim. Dostlarym onu ören gowy gördüler. Soňra biz işip oň suratyny çekdik. Men ýene surat çekesim geldi. Sizin boş wagtlaryňyzda surat çekip bilersiňiz. Men ýene azjyk surat çekjek. Şoň üçin sag bolun.